Citizen Royal diyen klibi oğlanlar köpüğünüz görmediniz sen. Hemçi köpüğünüz görmediniz diyen. YouTube'da 7000 prosmotrolün devam ediyor. Haydi her şey öğredik. Yanında başka bir sonrası gece kim o? Belki bir yıldan sen de sağdan oynayabilir. Beni takmazsan da bana sor. Başa gitme eğer gitsenle kal. Men sen City. Kaçı bana yaradı. Karşınağız bana yaradı. Takmazsan da bana sor. Başa gitme eğer gitsenle kal. Belki bir yıldan sen de henüz var. Ben karım. Yürü. Elin kaldı dur. Dur. Şurada koydum dur. Aku çünkü değil de tapsa radno paroda lo boş. Daha da ediyorsun şu. Ne mi paroda şöyle küçük yarın? Yanımda umut var bize mumita. Bu kirli ülkeye kirli yanıma gelmezsen konuşmasam. Ay bile. Bilum aferin konuşmasam. Geceler oturan suyun çekin soğuma. Beni de oturamam. Sorulur yatıran gözüm elin kalır dur güzelen tut güzelen şurada kodum dur güzelen çıkarga tapamam men yerde kızarım görün o günü irden gözüm elin kalır dur güzelen şurada kodum dur güzelen çıkarga tapamam men yerde kızarım görün o günü irden. Şu oğlan hem çukur közülü diyersiniz klipte. Karaçı Maydanı men bu oğlan bilyen o zatı gepleşikte de geldi. Patsan gatığı iş var köydü ya. Men aydan yine boş entap veren çağacıklara, gıyacağaçlara ve huvusunuz pul kazanma ya da şolar yalı zatı girme huvusunuz olsa şu oğlanları yalı yüz tutun. Men bar menden muht reklama olsun şul yöne şul oğlan realni men dinledim da şunu oturup yarım saat mung edgen işini gör köz ya rezultatlar zaten men gow gördüm şoň üçin yüz tutun men muht reklam etdim ana şuna şöyle sen hemçin men özüm gowum etdi şoňa sitim sana yüzdönýän Karaçy Maydanına sen klibingde bana bir emosiýa berdiň men şol emosiýany bermedik bolsam Hudaý we erbet ederdim men dogry Maydan klibin gaty sıra ederdim burada. Fe näme emosiýa bilýärmi söýgüň men näýlek ot içime bir hilek näme düşünjede girdim. Söýgüň ak tarapyma dogrymy? O söýgüň ak tarapy var. Hem baňyz bilişiňiz ýa dogrydan söýgüň gara tarapy var. Ýöne seredin söýgüň ak tarapyndan adam bagtly bolýar, logiçny tarapyny tutalýar. Söýgüň gara tarapyndan adam döwülýär, gidýär, söýgüden ýanýa, otdan ýanýa Karaçy Maydanyň içine dogrydan. Ýöne siti şulaýdy munda näýlik düşünürýär? Söýgüň gara tarapyny bilýärmi? Şondan vaskyşatsa edýän ýalyk aýdym. No, men zatna düşündim. Ýalanan bolsa sitimi ödüň ýaz. Karaçy Maydanına oğlanlar maňa yarady. Näme yarady? İşte ýöne bir jadadyň aýdyp geçek. Şuýda sen 3 kartina, glavny 3 kartinany sen günümül klipde başyna entak prihod geçmäke tik 3 tane goýdun. Işoň bilen dowam etdiň, dogry, dämi? Ýöne ya by hatel
iki kayıqçından başını görkezip, üçüncüyni siricina koyup, şoň bilen prihoda geçen bolsaň bir hilek. Hassa men içine vaypa yirip giderdim brat. Karaçy maydanda maloç. Men Oglanlar gyzlar kliba bal berýäňiz. Men del. Kommentariyada bal verin, onda näçe bal şu kliba berýäňiz. Men ýene bir jogada aýdaýyn. Köp klip makerlar haýyş edýän. Şuloň men ýene muht reklama gitdi siti. Pul tole. Şuloň zatlary klip makerlar, iki sana klip maker. Mekanla ýene biri bolmaly. Men şeýdin aslında mekan tanaýan. Diýjegim patsanlar bize gowjan edýär. Köp klip makerlar ýaltanyp oturarlar. Haýyş edýän şulardan ýene kiçilik bilmeň jaňa diýip soram. Seredin näde işýärler. O çip mekanjan iyi kaptanda yine bir klip maker var. O pişmaydanı thinking de düzenya maloç işini devam edin. Men size umidim badır. Öňünden aýdýan. Men sizin hergede klipiniz görýän, sizin edýän klipleriniz ey hudoýstva tarapyndan просто no восхищаюсь, так сказать. Гиря мага. Sizin вайпыңыз гиря oglanlar. Sen самом деле должен быть так. Давайте, ребят, devam edin. Hemen sağ olun, işinizi baliyattan çıkarmayın, bal koyun.